Hemmäňize salamlar. Uzak wagt aýralykdan soňra ýene bir gezek görüşýäs. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Keýpleriňiz nähili, janyňyz sagmy? Gowudyr diýip umyt etýän. Dostlar, kanalymyzda bir soňraky goýuljak wideolarymyzdan habarsyz galmazlyk üçin kanalymyza agza bolmagyňyzy hem-de jaňjagaşy basmagy unutmaň. Bilşimiz ýaly täze okuw ýyly başlady we bizem täze wideolarymyzy çekmäne başlaýarys. Bu günki wideomyz öňküler ýaly grammatika hakynda däl-de, iňlis dilini nähili çalt we aňsat ýollar bilen öwrenip biljekdigimiz hakynda hem-de bu diliň bize getirip biljek peýdalary hakynda boljak. Bilýäňizmi dostlar, iňlis dilini öwrenmek üçin karar beren günüňiz ömrüňizde edip biljek iň uly maýa goýumlaryňyzdan biri bolar. Sebäbi, dünýä boýunça 7100 sany dil bar we bularyň içinde bu iňlis dili dünýä dili diýip kabul edilen. Ýagny dünýädäkli ähli ýurtlar iňlis dilini ulanýar diýsek ýalňyşmarys. Nähili göz öňüne getirýäňiz? Başlangyjy bar, ýöne soňy bolmaýan, granesi bolmaýan maglumat, ylym-bilim, aragatnaşyk dünýäsi. Islendik adamlar bilen tanyşyp bilmek, ýazyşyp bilmek, gürleşip bilmek, informasiýalary alyp berip bilmek şansy siziň üçin has gyzykly, has keýp beriji bolmazmy? Töweregiňizdäki has köp adamlara täsiriňizi ýetirip, öz karýeriňizde has ýokary sewiýelere ýetip bilersiňiz. Size bir soragym bar. Dünýä boýunça successful, ýagny üstünlikli diýip kabul edilen adamlar kimler? Geliň birlikde sanalyň. Bill Geýt, Mark Zukerberg, Jek Ma, Elon Mask, Antoni Robinson we şuňa meňzeşler. Dogrumy? Gaýratly adam ýalňyşa ýalňyşa, sabyr ede-ede üstünlige ýetişer. Ýöne akylly adam özünden öňki üstünlikli adamlaryň durmuş ýollaryny, pikirlerini, dünýä garaýyşlaryny, tejribelerini öwrenip üstünlige ýeter. Ýagny, eger sizem durmuşyňyzda bir üstünlik gazanmak isleýän bolsaňyz, bir ýokary çykmak isleýän bolsaňyz, dünýä bir peýdaly bir zatlar döretmek isleýän bolsaňyz, özüňizden öňki üstünlik gazanan adamlaryň durmuş ýollaryny, pikirlerini öwreniň. Ýagny, az önje adyny tutup geçen üstünlikli adamlarymyzyň ählisi iňlis dilinde okaýar. Ýagny iňlis dilini gürlär. We bizem olardan bir zatlar öwrenmek üçin iňlis dilini bilmeli. Beýleje bizem üstünlige has aňsat ýetip bileris. Araňyzda meniň ýaly kitap okamagy gowy görýänleriňiz bardyr, dogrumy? Dünýädäki iň gowy kitaplar, tehnologiýa, medisina, ylym, bilim, üstünlik hakynda kitaplar, iň gowy awtobiografiýalar, romanlar, ählisi iňlis dilinde ýazylan. Ýagny iň gowulary. We biz bu iň gowy kitaplary okap bilmegimiz üçin iňlis dilini bilmegimiz gerek. Araňyzda syýahat etmäge gowy görenler bardyr, dogrumy? Dünýäniň islendik ýerine gorkusyz, aladasyz syýahat edip bilmek üçin iňlis dili gerek. Hem-de öz ýurdumyzda-da turizm gün-günden ösýär. Ýagny ösýär. Dogrymy dostlar? Ýurdumyza gelýän daşary ýurtly adamlar bilen tanyşyp bilmek, gürleşip bilmek, olar bilen owadandan owadan gürrüňdeşlikler gurup bilmek üçin Iňlis dilini bilmegimiz gerek dostlar. Bilen dostlar, alymlaryň geçiren barlaglarynyň netijelerine görä, iki dili bilýän bir çaganyň beýnisi bir dili bilýän bir çaganyň beýnisinden has güýçli bolýarmyş we bu iki dili bilýän çaga öňüne çykan kynçylyklardan Bir dili bilýän çagaň çagadan has gowy başyny alyp çykýarmyş. Ýagny kellesi has gowy işleýärmiş, akylymyş. Araňyzda käbiriňiz bilýänsiňiz, Alzamer diýip bir kesel bar. Hem-de Kanada we Hindistan alymlarynyň geçiren barlaglarynyň netijelerine görä, Iki dili bilýän Alzaýmer hassalarynyň kesel yşaratleri bir dili bilýän Alzaýmer hassalarynyň kesel yşaratlerinden bäş ýyl soňra ýüze çykýarmyş. Bu diýmek, iki ýa-da has köp dili bilýän adamyň beýnisi. bedenine gelen kesellere garşy has gowy göreşip bilýärmiş bir dili bilýän bir adamyň beýnisinden. Dostlar, eger bir dili iňlis dilini öwrenmek islän bolsaňyz, ilki bilen size sabyr gerek, ynanç gerek, isleg gerek. Eger bu üçüsi sizde bar bolsa, diňe iňlis dilini däl, islendik bir zady öwrenip bilersiňiz. Size bir soragym bar. Siz dogrudanam iňlis dilini öwrenmek isleýäňizmi? Eger jogabyňyz ýok, aý men-ä öwrenmek islämok bolsa, wideony durduryň we başga wideolara geçiň. Eger jogabyňyz hawa, men iňlis dilini dogrudanam öwrenmek isleýärin bolsa, sizden haýyşt, hiç kimiň size päsgel berip bilmejegi bir komnada geçiň, eliňize akja kagyz we ruçka alyň. Hem-de kagyzyň ýokarsyna Men hakykatdanam iňlis dilini öwrenmek isleýärin diýip ýazyň we aşagyndan jogabyňyzy ýazyň. Hawa, men hakykatdanam iňlis dilini öwrenmek isleýärin. Ýazýaňyz we aşagyna sebäplerini ýazýaňyz. Sebäpleri hemmesini nomerme-nomer ýazýaňyz dostlar. Her hili sebäp bolup biler. Sebäbi her kim özüne görä sebäpleri bar, dogrumy? Meselem, Men iňlis dilini gowy görýän. Iňlis dili dünýäň dili. A, 2. Iňlis dilini öwrenjek we dünýä syýahatyna çykjak. 3. Iňlis dilini bilseň, has gowy işler tapyp bolýar. 4. Iňlis dilini ilki özüm öwrenjek, soňra ýakynlaryma öwretjek. Dogrumy? We şeýdip ýazsaňyz, hem-de ony günde, hatda her sagatda gözüňiziň düşüp biläýjek ýerine assaňyz. Muny beýle etmek has gereklidir dostlar. Sebäbi beýniňiz nämäni köp görse, nämäni köp eşitse, şol hakynda täze-täze ýollar, täze-täze çäreler oýlap tapmana ukyplydyr we siz her ol kagyzy gördüňizde beýniňize awtomatiski iňlis dilini öwrenmelidigiňiz hakynda signal goýberersiňiz we beýniňiz bu iňlis dili hakynda köp işlemäne başlar. Käbir adamlar käwagt käbir ýerlerde Aý men iňlis dilini öwrenjek boldum, ýöne öwrenip bilmedim diýýärler, dogrumy? Bu adamlaryň ýa islegi ýok, ýa ynanjy ýok, ýa-da sabry ýok. Bir zady öwrenjek bolýan bolsak dostlar, bularyň üçüsi-de gereklidir dostlar. Bular üçüsi bir ýerde bolmasa, öwrenip bilmemiz gaty kyn bolar dostlar. Käbir adamlar nätýär bilýäňizmi? Bir aý iňlis dilini öwrenýärler, okaýarlar, gaýrat görkezýärler. Soňra-da kitaphana baryp Romeo Juliettany okamana girişýärler. Ýa-da Ýutubdan, ýa-da telewizordan BBC täzeliklerine seretýärler we hiç zadyna düşünenoklar. Netijede näme bolýar? Bul adamlar islegini, motiwasionyny ýitirýärler we diýýär, Aý, ýok, iňlis dili maňa görä dälmiş. Öwrenjek boldum, hiç zat başarmadym diýýärler. Bu ýalňyş dostlar. Göz öňüne getiriň, ýokary çykjak bolýas. Dik ýokary çykaýmarys-a, dogrumy? Çykyp bilmeris. Ýokaryk barmak üçin basganjak-basganjak gitmegimiz gerek. Iňlis dili üçin hem edil şonuň ýaly. Ilki bilen çagalar kitaplaryny okaň, multfilmler serediň. Bu kino seretmäň diýemok elbetde, serediň. Ýöne soňuny düşünmedim diýip gynanmaň. Söz ýat tutýas, dogrumy? Eger özüňize günde men 20 söz öwrenip bilerin diýip göwnüňiz ýetýän bolsa, şonuň ýarysyndan kesiň dostlar. On bolsun, on ondan öwreniň. Sebäbi günde 20 sözden 20 günläp dowam edip bilersiňiz. Ýöne 21-nji gün gelende diýersiňiz. Ol sebäpden Edip biläýjek möçberiňiziň ýarysyndan ediň we uzak dowam ediň. Yzygiderli dowam ediň. Eger, Men on söz öwrenip bilerin günde diýen bolsaňyz, ony bäşe düşüriň. Bu diýmek, günde bäş söz, bir hepdede 35, bir bir aýda 150, bir ýylda 1800 sany söz diýmek. Bu gaty köp diýmek, dostlar. Hem-de 1800 sany sözi siz öwrenseňiz, awtomatiski bolup ýene 1800 sany sözi öwrenersiňiz. Ýagny özüňiz bilmän galarsyňyz nädip öwreneniňizi. We bu 3600 söz diýmek, 3600 islendik ýere barsaňyz arkaýyn gürleşip bilersiňiz. Arkaýyn bolmasa-da normal gürleşip bilersiňiz. Soňra dostlar, köpräk ýazyň, ýagny ýazmak praktikini köpräk gaýtalaň, gaýtalaň we gaýtalaň. Sesli okaň. Içiňizden okamaň dostlar. Ýalňyş okýan bolsaňyzam sesli okaň, dogry okýan bolsaňyzam sesli okaň. Muny näme üçin diýýän? Okaýan zadyňyzy beýniňiz eşitsin, öwrenişsin şol sözlere. Diliňiz öwrenişsin ýagny. Pronunciation. Soňra-da gürleşiň dostlar. Gürleşiň, gürleşiň. Gürleşip bilýän bolsaňyzam gürleşiň, gürleşip bilmeýän bolsaňyzam gürleşiň dostlar. Eger iňlis dilini okaýaňyz, ýazýaňyz, okaýaňyz, kino görýäňiz, gaýtalaňyz, gaýtalaýaňyz. Ýöne daşary çykyp gürlemäne güýjüňiz ýok bolsa, iňlis dilini on ýyllabam öwrenip bilmersiňiz dostlar. Size bir mysal getireýin, serediň. Diýeliň men suwda ýüzme, ýüzmäni öwrenmek isleýän we deňziň kenaryna barýan. Hmm, eýderin, beýderin, eýderin, beýderin diýeniň bilen men öwrenip bilýänmi? Ýok. Öwre suwda ýüzmäni öwrenmek üçin deňziň içine girmeli dostlar. Iňlis dili üçin hem edil meňzeş zat. Iňlis dilini öwrenmek isleýän bolsak, iňlis diliniň içine giriň. Gürleşmäni öwreniň. Giriň, utanmaň, gorkmaň. Hiç kim size ýalňyş gürleýäň diýmez. Eger daşary çykyp gürleşmek üçin iňlis dilini bilýän adamyňyz ýok bolsa, aýnada özüňiz gürleşiň. Öz-özüňiz bilen, hawa, ýalňyş eşitmediňiz, öz-özüňiz bilen. Bärden biriňiz diýersiňiz, Aha, ýok-how, näme, dälimi sen, samsykmy sen diýersiňiz. Aýna aýna seredip gürleşmek dälilik däl dostlar. Bul akyllylyk. Ýagny öz-özüňiz bilen gürleşiň, özüň diliňizden nägile sözler çykýanyny, näme diýýäniňizi özüňiz eşidiň, özüňiz öwrenşiň. Size biri däli diýip biler, samsyk diýip biler. Goý diýsinler. Olaryň öz işi. Siziň öz işiňiz. Esasy maksat siz özüňiziň däli däldigiňizi bilýäňiz. Şu wagt üstünlikli adamlaryň ählisine ýollarynyň başlarynda samsyk, däli, akylsyz diýildi. Ýöne olar özleriniň samsyk däldigini, akylsyz däldigini, bir zatlar edip bilýändiklerini subut etdiler, dogrumy? Bizem gelejekde üstünlik gazanmak isleýän bolsak, şu gün bize goý däli diýsinler, samsyk diýsinler. Akylsyz diýsinler. Zato bir gün üstünlige ýetişeris.